Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Umum musulmançylykda umum musulmanyň bilýän zady. Gadym türkmenle-de özi şony iman öwürme diýip, gije ýataňda ämentuňda okydyňmy diýip bir-birine tabşyrýan zady. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'dal mewt. Ýedi däne iman edýär şuňa. Ýani ýedi däne bir her bir musulman şu zatlara çyn ýürekden ynanmaklyk gerek. Odam hiç haýsy da göze görünýän zatda däl özünde. Amantu billahi Allah Taalanyň özi. Allaha iman getirdim. We melaiketi feriştelere. We kutubihi, kitap göze görünip dur, ýöne gelen ýeri görnenak ýöne. We rusulihi ke pygamberler bu günki bize görnenak ýöne. Wal ýewmil ahir ahyrky gün jahan dargajak. Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala. Haýr şer Allahdanlygyna ynanmaklyk. Wal ba'si ba'dal mewt ölümden soňra direlmeklige ynanmaklyk. Şuňa diýerler ýedi iman. O şu ýedi imanyň içinde şol ýaňky altylynjysy Wal kaderi haýrihi we şerrihi haýr şer Allahdanlygyna ynanmaklyk. Onsoň bir adam haýr şer Allahdanlygyna ynansa, şol adam has bir tewekkül bolýar Allah Taalaga. Şon hemme zat Allahdan diýip ynanýar-da. Bir adam maňa haýyr ýetirjek-de bolsa, Allah islemese bolmaýar. Bir adam maňa şer erada edip, şer ýetirjek-de diýse, ýamanlyk etjek diýse-de, ýene Allah islemese bolmaýar diýip aýtdyk şi. Şuny ýene şu form düşünmeli-la. Wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala Haýr şer Allahdanlygyna ynanmaklyk bu manada däl ki, gelip biri seň ogluňy öldürsin, Hudaý Taala saňa şer erada eden bolsun. Biri seň malyňy ogurlan bolsun, ho Allah islemese ki bolmaýar. Allah seň malyňa şer erada eden bolsun. Ondan o mana çykmaýar. Dogry, Taňrysyz ýürek başy gymyldamaz. Ogry-da ogurlyk etjek bolanda Allahyň eradasy bolmasa bolmaýar. Her kim her telekeçilik etýär, her kim her bir hereket etjek bolýar. Şu hereketiň aňyrsynda Allah Taalanyň eradasy bolmasa bolmaýar. Bagyşlaň, bir adam zyna edende-de Allahyň eradasy bolmasa bolmaýar. Ogurlyk etsin, adam öldürsin, ýol çapsyn, ýol kessin, ene-atasyny ýençsin, gawy iş, teleki iş, haýsy bir zat sen ara salsaň, şuna Allahyň eradasy bolmasa bolmaýar. Näme diýip aýtdygy? Aý, onda Allah şolara razy bolmaly-la, ýok. Allahyň eradasy Allah Taalanyň rezaýeti däl ýöne. Allah Taalanyň eradasy aýra bir gürrüň zat. Allah Taalanyň rezaýeti aýra bir gürrüň zat. Meşiýeti aýra bir gürrüň zat. We Allah Taalanyň rezaýeti aýra aýra bir gürrüň zat. We de her bir zat Allahdan Allah Taala erada etmese bolmaýar diýip aýtdygy, hamana şu we de men şu mobaýly tutjak. Men saňa salam berjek. Men seň ýeňsäňe urjak. Men seň maşynyňy itikleşjek. Haýsy bir etjek işiň gawdan telekeden Allaň eradasy bolmasa bolmaýar diýip aýtdygy şu şu manada ke sen erada etýärsiň seň şu eradaňa Alla ta erada goşmasa bolmaýar diýip aýtdygy. Sadaja edeň bolýa. Şu wagt men şu mobaýl tutjak bolýan erada menden. Men olsam şu erada edemde Allaň eradasy şuňa bolmasa bolmaýar. Şoň gudrat şondan gelip dur. Ne? Gudrat şondan gelip dur. Şon şu taýdan malahym Allah islemese bolmaýar diýip aýdylýar. Wa ma teşauna illa en yeşa Allah. Siz islemersiňiz, meger Allah islemese diýýär Kuranda. Ýagny diňe siziň isleýäňiz bilen bolmaýar, meger siziň islegiňize Allah Taala eradasyny goşmasa diýip aýtdyk diýýär. Çolaşygrak gürrüň men başardygymdan size doga ediň men hakymda, şimdi men başardygymdan açyklap aýtyp bereýin. Bir o bir gürrüň barda, wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala diýdigi, haýr şer Allahdandyr diýdigi, näme diýdigi? Ýagny tadamany ki Haýsy älem-jahan üýşsün saňa haýyr ýetirjek bolup, Allah erada etmese başarmaýar. Älem-jahan üýşsün saňa şer ýetirjek bolup, Allah erada etmese başarmaýar diýip aýtdygy şu. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anh ýumrukgalyk oglan Pygamber Hudaý sallam eşegine ýene münüp barýar. We şoňa şu akydany öwretipdir. Ke ýa gulam eý oglan, men saňa bir närseni kep öwredeýin. Şu kepleň içinde Pygamber Hudaý sallam şoňa şunda aýtýar ki eger awwal-ahyr adamzat, ynslar, jynlar Hemmejekler üýşseler, saňa haýyr etirjek bolsalar, haýyr etirip başarmarlar, lem ýenfe'uke bi şeýin illa ma keteballah. Allanyň mukadder edeni bolar diýipdir. Ve ennel ummete lev ijtema'uke ala en yedurruke bi şey ynsyjan hemme kişi üýşsünle saňa zerer ýetirjek bolsalar, zerer ýetirip başarmarlar, meger Allah irade etmese diýýär. Allah mukadder etmese diýýär. Ýani şol oglana ýumurtgaly oglana Pygamber Hudaýsam şoň ýüregini Allah bilen gaýymlapdy. Allah islemese bolmaýar. Oň şo taýdan sen ýüregiňi fakat Allah Taala ber diýip aýtdy. Indi ogruňa şu jüre, tadan şopan düşünmeli. Ýöne älem jahanda şo biziň zendigimizde bolup duran zadyň mukabylynda Allah tarapdan bir mukadderat iki biziň hakymyzda bolupdy, dünýede bolup duran zadyň hakynda biziň ussadym Mowlana Abdülhakim Seýidzada şony üç form edip açyklap berşen bize. Bir zatla bolýar, ynsanyň zendigisinde piş gelýär. Sen şoňa hiç bir dehalatyň ýok. Eneň aýrylýar. Birden ogluň aýrylýar. Birden aýalyň aýrylýar. Haýsy bir dehalatsyz bir işler zendigide birden de bolýar. Şuny Allahdan diýip, şun hiç bir esbaby harici ýok arada. Allahdan diýip serfen razy bolmaly şoňa. Kep de ýok gürrüň diýip, Hudaýdan gelipdir, beren özi, alan da özi. Hiç bir adam muňa dehalaty ýok. Birse işle bolýar, adam akylsyzlyk edip Hemin tory öde turmuz ýok, kelaç ýok, aý Allah islese bolar, islemese bolmar. Şu durşuna turarlar gitýär, barýar çakyşýar. Hudaýdan diýmekligi bu da bir hemagatdy. Şonda Hudaý sana akyl beripdir, fikir beripdir. Kuranda iki ýerde gelýär ki, hudu hidrakum, ehtiyat tutunmaklyk, tedabir etmekligiň hakynda Hudaý Teala Kuranda syrahaten buýrupdyr. Emma bir şey işle bar ortada. Ki şu tada seniň öz wezipäň bar, aklyňdan, fikriňden istifade etmekligiň. We etseň bar ahyry näme bolýar? Sen şu tada muvaffak adam bolýarsyň. Eger etmeseň näme etýär? Hudaý seň eradaňy görýär, sen näme etýär? Sen namuvaffak elendirýär Hudaý tebarek we taala. Şu tada hadisde gelýär, bir adam bamyň depesine ýatsa diýipdir. O daş töweregini goraýmaly, bamyň depesine ýatjak bolsaň sen bir hesar gerek kulasa bir. Ehtimal bir gije sen basylganyp turupda gaýtsaň gaýdamaly. Şu suratynda sen eger öz daş töweregiňe hesar dikmäni çykyp gaýtsaň, ondan gürhüläp ýykylsaň, Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ki fela yelumenne illa nefsehu. Özünden başga adam ýazgarmasyn diýipdir. Hudaý etdi diýip, o tada Hudaýyň boýnuna oklamaklygyň özi bir jehalatdyr. Onsoň şu taýdan malahym şiýani gaza we gaderiň hakynda, ýazgydyň hakynda şu zatlary biz şu form düşünmeli. Haýyr şer Allaň elinde aga, hemme zat şoň elinde, pes diňe sen ýüregiňi şoňa ber, berjek diýip duran adam-da berenak. Palany saňa şeýdip gelip berdi, beýdip gelip berdi, gorkuzýarlar, a Allah islemese bolmaýar. Men ýüregimi Allaha berdim diýip, şo kep şo form düşünmeli. Bärdäki ruzmerre ittifakat zendigimizde-de onda şu form suratynda düşünmeklik gerek inşallah taala. On bir adam vel kader hayrihi ve şerrihi minallahi taala dogry düşünse, şol adam näme bolýar? Batyr bolýar. Dosty bolýar, ýary bolýar, hemkary bolýar, daş töwerenden tehdit etýärler. Hulasa, ýok-ýok zatlar aýtýarlar, işden çykarjak bolýarlar, zerer ýetirjek bolýarlar, bir zat etjek bolýarlar. Şu tada bir adam, eger şu zada dogry düşünse, ýüregi fakat Hudaý tarap bolýar, Allah islese bolýar, ýogsam bolmaýar. Diňe Hudaýa ýalbarman durýar. We bir adam daş töweregen toý etjek bolýar, haýsy bir muşkil piş gelende kömek berjek diýip bar daş töweregen hulasa bir hoşbaş berýärler, bir tüýsüz kep aýtýarlar, ýene-de şoň ýüregi Allah Tagalaga bagly. Ýa Allah, sen isleseň bolýar, Sen islemeseň bolmaýar diýip bar ahym şony şu suratynda düşünmeli. Ashab-ı kiram radıyallahu anhum şola da şu gaza we gadaryň hakynda bir awadan suratynda düşünipdirler şola. Ýani ol bir zatlar ki şolaň zendegilerine piş gelipdir. Şo zatlary şola Hudaý tebarek we taala biziň etişimize görä biz bilen muamele etýär diýip düşünipdirler dünýede. Ez jümle Hazreti Ömer Faruk radıyallahu anh wagtynda bir Beytül Mukaddes taraplarda, Şam taraplarda bir däne taun piş gelýär. Ambas diýen ýerde bir däne taun piş gelýär. Köp sahaba da şo şehit bolupdyr. Emirül Müminin Hazreti Ömer radıyallahu anh şondan barýar Şeýle garşy. Ki baryp sataşjak, ummat yslamyň leşgerini görjek, tedabir etjek, mulagat etjek. Barýar kala öwden Ebu Ubeýde ben Jerrah radıyallahu anhu leşgeriň emirleriniň biri bir jemaat bolup Hazreti Emirül Müminin Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu öwünden çykýarlar. Salamlaşýarlar, kökür soruşýarlar, ýa Emirül Müminin näme? Maslahat bolsa sen öwrül yzyňa diý. Näme boldy? Onda diýä, Ambas diýen ýerde diýä, taun girildi. We sen barsaň ehtimaly kän sen tutmaklygyň diýdi. Ozam daş töweregindäkiler maslahatlaşýarlar. Öwrülmelimi, öwrülmeli dälmi? Ona şeýle-şeýle Hazreti Ömer radıyallahu anh, berekella. Hazreti Ömer radıyallahu anh şonda diýýär, maslahat bolýar, öwrülme bolsa ne öwrüleýli onda diýýär. Hazreti Ömer radıyallahu anh daşary maslahatlaşýar, öwrülme bolsa öwrüleýli onda diýýär. Ebu Ubeýde bin Jerrah radıyallahu anh şada bir kep aýtýar, ýa Ömer o diýýär. Afirarun min kadrillah. Ey Ömer, Allah'ın takdirinden gaçýaňmy? Allah erade eden bolsa, Taun tutarsyň diýdi. Allah irade etmedik bolsa, taun tutmarsyň diýdi. Sen nirä gaçyp gitjekçi diýdi. Hazreti Umar radıyallahu anh ýaňkyny şeýle geňräge gözläp, şon ummat islamyň bir leşgeri şu aýdan kefini şondan geň galyp law gaýruka hada diýdi. Senden başga bir iş kef aýtsa da diýdi. Sen näme kef aýtýan diýipdir oňa. Onam şoňa düşündirdi diýe. We de diýdi ýa, türkmen sada dilde aýdaýyn. Sen bir tokaýa barsaň diýdi. Derre. Bir tokaýa barsaň, tokaýyň depesinde duň, Bir gapdalda otluk, bir gapdalda gurulyk. Goýnuň mal-garaňy otluk atasaň semriýär diýdi. Gurulykda bolsaň hor galýar diýdi. Ikisi şuň Allah takdyr zat etdi. Ýani şuny düşündir diýýär ki, sen eradaňa görä Hudaý tebarek we taala sen menen etdi, mamla etdi diýdi. Hazreti Ömer razyýallahu anh akly taýdan muny düşündirdi diýýär. Ondan sahabalar teşeffi bolmapdyr. Şo bir mesele hakynda ki Pygamber Hudaý sen ummata rahnamaý etmedik bolsun, hasa şu mesele hakynda az müň nemuna tapylýar. Sahaba radiyallahu anhum hemişe bir meseläniň helini emunça Kurandan gözleýärler. Soram ahadisden gözleýärler, soram mujtehid ulamalar üýşürip Hazreti Ömer radiyallahu anh şolaryň Kurandan, hadisinden istinbatyna görä fetwa berýärmişdir. Om derrew de üýşürdi de sahabalary. Näme diýýäň şuň hakynda? Men şony towjih etdim. Öwrülmelimi, öwrülmeli dälmi? Muhtelif sahabalar nezer soraýarlar. Ahyr Hazreti Abdurrahman ibn Awf radıyallahu anh ya, ya Amirul Mu'minin men Nebi Hudaý Aleyhisselamdan bir hadis eşitdim. Şoň mefhumy şeýle ki, eger siz bir ýurtda bolsaňyz we şonda taun diýen zat dörese, siz şondan çykmaň diýdi. Kedaşöwre ýaýrajak da. Emma şu ýurtda bolmasaňyz, başga ýurtda bolsaňyz, şu ýurda da girmäň diýdi. O şonluk bilen Hazreti Amirul Mu'minin Ömer Hattab radıyallahu anh yzyna çykyp gaýtdy. Ýani o dikkat, şu meseleye gaza we kadarda şu sahabe ikram radıyallahu anh ne kadar muaddebane amel edipdirler. Allah'a imany bar. Wal kadar hayrihi we şerri min Allah Teala. Hayr şer Allah'dan bolýar. Ýöne bi oňa deliller ki sen gelip tedbir etmesildige. Sen tedbir edeňde de ýene Hudaý islemese bolanak. Pes şu taýdan mana hem şu zatlary, şu biz ruzmerre zendigimizde de şeýle. Takdiri to dersaýe tedbiri tos. Sen amana şu ferezen izdivaç etjek bolýaň. Pygamber Hudaý sen dört zatdan üçin heleý alynýar diýipdir. Ýa malyndan çürim, ýa awadallygyndan çürim, ýa şerefi nesebinden çürim, ýa dinden çürim. Dindar intihap et, hoşbagt bolarsyň diýipdir. Dindar bolsun, awadan bolsa bolsun. Dindar bolsun, baý bolsa bolsun. Dindar bolsun, sahaby şeref nesep bolsun, hiç irady ýok. Emma esl diýanat diýipdir Pygamber Hudaý salam. Wagty ki bir adam öz izdivajynda şu zatlar derňe mäni, oň malyny, oň jemalyny, oň şerefi nesebini gözläp izdivaç etdi, barypdy barahym, şoňa barahym zindigi teşkil berse, ertir gün şol ak gün bolar mukaddimellah, wagty diýanat gözlenmez. Olam näme magnyny gurbaty? Maňlaýyma ýazylan şemişdik diýip bilýäň. Hudaýyň ýazany, Hudaýyň ýazanlygyna gürrüň ýok ony. Emma takdiri to der saýy tedbiri tos. Hudaý Tagalaň ýazmaklygy, Hudaý Tagalaň seni mukadder etmekligi şu meni seniň bolup berşimize görä. Ýani yslamy taýdan biz şuny sada şu form düşünmeli. Ýani Allah tebarek we meni seniň bolup berşimize mamul etýär ýani. Sen şu istihara diýip bir zat bar. Istihara diýip bir zat bar. Hop sen şo bir iş etjek bolýaň, toý etjek bolýarsyň, gitjek ýeriň bar, tutjak işiň bar. Bir bilmeýän bir zat diýip, haýyr-şerligi belli däl, gitjek musafiratyň bar. Ştalarda sen şol gyzy gowurypdyrsyň ýa gyz oglany gowurypdyr, hak bermeli bolupdy olla. Daşy jäjek, içi möjek, ýarysy garsyz nämeligi belli däl. Ştada Hudaýa salyp, ýa Allah men-ä şuny gowurdym, biz-ä şuny gowurdyk, ýa Allah biz şuny aljak, ýa etjek, toý etjek, ýa saňa diýsem barahym. Şuňa bara hem biz şini tutunjak ýa falan sefere gitjek. Sen ştada Hudaý Taala salaňda Allah tebarek we taala sen şu eradaňa görä şu haýyr bolsa saňa ugrukdyrýar, şer bolsa sowýar. Onam esli akyda şi haýyr şer Allahdanlygyna ynanmaly. Ta Allah islemese hiç kim saňa haýyr diýip başarmaýar, şer diýip başarmaýar. Elbetde arada biz öz tedabiri Emniýeti diýen ýalak tedabiri kibara bizi telekeçiden alyp galsyn, olary etmeklik biziň imanymyzyň, aklymyzyň wezipesi, hassasy we şu zatlary edeniň bilen ýene Hudaý islemese ýene-de bolanak. Emma näme? Umumy zendigimizde düşünmeli zadymyz şu ki Allah tebarek we teala biziň amalymyza görä bize muamele etdi. Ve men ya'mel salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min felenuhyiyennehu hayaten tayyibe ve lenecziyennehum ecrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. Allah bu mukadder şey. Allah şu wagt aýdyp goýupdyr, üýtgemeýär. Näme diýýär? Ve men ya'mel salihan min zekerin ev unsa ve huve mu'min Her bir erkek zenanyňky Allahdan şert edipdir. Eger meni Allah bilen pygamberime görä ýaşasa, näme çekýär Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin hetmin men şol erkege, şol zenana arassa zendegi, asaýyş, aramyş şu dünýede berjek diýipdir. Nagt şu dünýede. Ve lenecziyennehum ecrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. O dünýede berjek diýipdir. Allah mukadder edipdir şuny. Hemişe şu kanun şu. Ol üýtgemeýär. Kim üýtgemeli? Biz üýtgemeli. Emma o tarapdan Allah Taala munday da koýupdyr. Ve men a'rada an zikri her kim men Allah'ın şerigatyna ters bolsa, şerigata ters ýaşasa, ile görä bolmaly diýip din depelese, halka görä bolmaly diýip halkyň göwnüne degse näme etjek Allah? Fe inne lehu ma'işeten zanka bişik şoň zindigi perişany bolar. Bu da mukadderatyň biri. Kanun düzüpdir Hudaý Taala. Kul nehbitu minha jemi'a. Baryň indi iniň ýere garşy. Şol wagt Adam ata ýere inende Hudaý tebarek we taala şony şu zatlar mukadder edip goýupdyr. Fe imma ye'tiyennekum minni huda, femen tebi'a hudaye fela havfun aleyhim we la hum yahzanun. Men şerigaty berjek, meň iberim şerigatyma görä bolsaňyz, hem dünýäňiz hem ahyretiňiz abat diýipdir. Emma olar iki şerigata görä bolmasa, dine görä bolmasa Allah tebarek we taala muamalasy hem şu dünýede gaty, hem o dünýede gaty boljak. Oňşa taýdan Şol haýyr-şer Alladanlygyna bir adam dogry ynansa, oň ýüregi fakat Hudaý Teala bolýar. Tewekküli şoňa bolýar. Adamdan hem gorkmaýar. Falany wada saňa gylyş bol bernameli edip berli ha. Allah islemese boljak zat ýok. Tedbir etýär, emma ýüregi Allahda, Allah islemese bolmaýar diýip bar, daş çöwrenden gorkanak. We şoňa başgaky etjek işleriň hakyna da Ol wada berýär, bu wada berýär. Ýene-de ýüregi Hudaý bilen bolýar. Allah islese bolýar şu. Şu şu mesela şu biziň zindigini piş gelýär-de, bir saňa palana etjek diýip dur, edibilenak. Barjak diýip dur, barybilenak. Kömekleşjek diýip dur, barak kömekleşip başlanak. Äslen barahym söz berýär. Men falan wagt seniň falan iş edip bereýin diýip, edibilenak ýöne. Hoşa suratynda başa-da habar gelýär, beýtjek bolýarlar, şeýtjek bolýarlar. Allah islemese ýene-de şu zatlar bolanak. Allah tebjene towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.